İlki bilen Gönara atnışga Ahal vilayetinin hakimi Nur Mehmedov çağırlı. Ol milli liderimizde yurdumuzda ýaýbanlanan 20 maksatnamalar durmuşa geçirmeň çäklerini sebitde alınıp barýan işleň ýagdaýy hemde gallar onuň başı barada hasabat berdi. Şeýlede hakim medeni maksatly desgarlarda gurulşyk işleriň başı we howan gyzmagy bilen baglanykda ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek maksady bilen alınıp barýan işler hakynda aýtdy. Döwlet başçylygymyza gallar onuň ýokary guramaçlyk derejesiniň üpçün edilmegine hemde mögzümiň öz wagtyna tamamlanmagyna aýratyn ünsi çekip, bu işde owagçylyk tehnikalarının büyük dönüşsiz ulanylmagyny, ýetişdirilen hatyryň iň soňky dänesini çenli ýygnaryp alınmagyny üpçün etmek barada häkime berk talap bildirdi. Hormatly prezidentimiz vilayet boýunça Ruhawat we Baharly etraplaryna gallar onuň ýüren pis tepkinlerde alınıp barýanlygyny belläp, Ruhawat etraplarynyň häkimi Gullurdiýewiň we Baharly etraplarynyň häkimi Gulumradowyň işleri tarabla guramoklaryny talap etdi we gallar onuň tepkinlerini ýokarlandyrmak barada anyk tapşyryklar berdi. Şu ýylky mögzümde haýdy kombaýnlaryň has netijeli ulanýanlygy bilen gyzyklanyp, milli liderimiz bu meseleleri jikmejik öwrenmek barada häkime tapşyryk berdi. Hemde munyň geljekde biziň ýurdumyzyň toprak gowa şertleri üçin has oňoýly owagçylyk tehnikalarını saýlap almakda ähmiýetlidigini belledi. Hormatly prezidentimiz vilayetin durly künjeklerini alınıp barýan medeni maksatly desgaran gurulşynyň düýpli güýçlendirilmegine häkimiň ünsini çekdi. Ýanyň howpsuzlygy baradaky wajyp mesele geçmek bilen döwlet başçylygymyz ýanynyň öňüne almak we ýanyna garşy göreş ulgamynyň büyük dönüşsiz işiniň şu sanaty tehniki guramaçlyk şäherleriniň üpçün edilmeligini aýratyn belledi. Şoň bilen baglykda milli liderimiz degişli howuzlaň mydama suwdan doldurylyp goýulmalygyny we ähli zerur bolan gurallaň enjamlaň hemişe taýýarlyk ýagdaýynyň üpçün edilmeligini puhta tapşyrdy. Soňra döwlet başçylygymyz video şekilli iş maslahatyna Balkan vilayetiniň häkimi Satlykow çağırdy. Häkimiň vilayetde alınıp barýan mögzümden owagçylyk işleri, awada milli syýagatçylyk dowlugyny gurulýan durmuş medeni ähmiýetli binalardaky işleň ýagdaýy hakynda hasabat berdi. Şeýle ol gallar onuň başı ýanyň howpsuzlygynyň zerur derejesine üpçün etmek bilen baglanşykly durmuşa geçirilýän çäreler barada aýtdy. Milli liderimiz hasabat dinläp, Ýeten etrawyna, häkimi Aras Wakyf, Magtum etrawyna, häkimi Ilyasow we Serdar etrawyna, häkimi Meret Gelliýew gallar onuň pes tepkinlerde barýanyny belledi we ýagdaý seljerip, bar bolan kemçilikleri gysga wagtda düzeltmek üçin gaýry goýulmasy çäreler görmegi häkimden talap etdi. Gallar onuň işledilýän tehnikalar üpçünçiligi bilen gyzyklanyp, kombaýnlaryň haýsy görnüşiniň Türkmenistanyň toprak gowa şertlerine laýyk gelýänini öwrenip, bu wagtda teklipler taýýarlamagy we olary ýakyn wagtda hüdürlemegi tapşyrdy. Tomuz pasynyň gelmegi bilen gurok yssyk howaň saklanymagynyň ýanyň döremek howpuny artdyrýanyny bellemek bilen hormatly prezidentimiz ýanynyň öňüne almak we ýanyň howpsuzlygynyň düzgünleriniň ähli ýerde berk jaý edilmegini gyşarlyksy üpçün etmek üçin ähli zerur çäreler görmegi talap etdi. Gurulýan durmuş medeni ähmiýetli desgaryň ýagdaýyna dek geçmek bilen milli liderimiz awadan tomuzky din jaş mögzümine taýýarlyk derejesine aýratyn üns bermeligini belledi we bu ýerde Türkmenistanyň hemde daşary ýurtlaryň oňoýly din jalyp hemde saglyklaryny berkitip bilmekleri üçin zerur şertleriň döredilişi bilen gyzyklandy. Soňra hormatly prezidentimiz iş maslahatyny dowam edip, Lewap vilayetynyň häkimi Ýaýylowy Günar atnaşyga çağırdy. Häkim özüniň hasabatyna vilayetyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleň ýagdaýy, hyzywsanyna gallar onuň we şahalik kişiniň başı barada habar berdi. Bellenşýäli we wajyp owagçylyk mögzüminiň öz wagtyna we ýokary hili geçirmegi ugrunda ähli zerur çäreler durmuşa geçirilýär. Şeýlede hasabatyň çäklerini vilayetde gurulşyga alınıp barýan medeni ähmiýetli desgarlarda işleň ýagdaýy we ýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek barada aýdyldy. Döwlet başçylygymyz vilayetin käbir etraplaryna gallar onuň depkinleriniň pesdigini ünsi çekip, Hyzywsanyna Bratý etrawynyň häkimi Hojaguliýewiň, döwlet etrawynyň häkimi Roznadarowyň we Seyit şäheriniň häkimi Wellekowyň işleri gurulşyna nägililik bildirdi. Hemde ýagdaýy düzeltmek üçin ähli zerur çäreler görmegi talap etdi. Milletiň lideri şahalik kişiniň hem agratiýan kaň taraplaryna laýyklykda öz wagtyna geçirilmeginiň üpçün edilmeligini aýtdy. Şeýlede hormatly prezidentimiz vilayetin häkimine owagçylyk tehnikalarına ulanmak bilen baglanşykly ilkinji nowatda bolsa Sebitiň toprak gowa şertlerine laýyk gelýän tehnikaları aýyl saýl etmek bilen baglanşykly meseleleri öwrenmegi we bu wagtda teklipleri bermegi tapşyrdy. Häzirki döwürde ýanyň howpsuzlygynyň üpçün edilmeginiň ilerki turýan wezipeleň gatarynda durýanyny bellemek bilen milli liderimiz häkimden vilayetin çäklerini howan gyzmagyny nazarda tutup, ýanynyň öňüne almak boýunça degişli düzümler bilen sadaşykly işi ýola goýmagy talap etdi. Soňra Günar atnaşykda geçirilýän video şekilli iş maslahaty Mar vilayetynyň häkimi Gurbanowyň hasabaty bilen dowam etdi. Häkim sebitde alınıp barýan işler Hyzywsanyna gallar onuň başı şeýlede vilayetyň gurulşyk desgarlaryna işleň ýagdaýy hakynda hasabat berdi. Şeýlede ol ýanyň howpsuzlygynyň düzgünlerini üpçün etmek maksady bilen durmuşa geçirilýän çäreler hakynda aýtdy.
Sonra video şekilli işmatlardan başına hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň häkimi Durdulyewň hasabatyny dinledi. Häkim paýtagtymyzda 23 şäher boluşyk maksatnamasyny durmuşa geçirmeň çäklerini alınıp barýan işler we tumut patlanan gelmegi bilen Aşgabat şäherine ýanyň howpçylygynyň düzgünlerini berja etmek bilen baglanyşykly görülen guramaçylyk işler barada hasabat berdi. Şeýle döwlet başçylygynda Aşgabatda ýaşaýyş çay toplumynyň 12-nji nowatda aksynyň gurulşynyň taslamalarynyň taýýarlygyna degişli meseleler hakynda habar berdi. Döwlet başçylygynda paýtagtymyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertleri, olary gowlandyrmak boýunça alınıp barýan işler bilen jikmejek gyzyklanyp, ak mermerli Aşgabaty degişli derejede awatanyşdyrmak üçin etmek boýunça durmuşa geçirilýän işlere üns çekdi. Şonlukda hormatly prezidentimiz şäheriň binagarlyk ulgamyna, şu zanyna köp gatly bilinç jaýlary we ýollary gurmakda bu urdaky iň täze inženerçilik teknik çözgütler bilen ýöne boluşly milli binagarlyk täpleriniň sağlaşmalygyny bellidi. Ýaşaýyş çay toplumynyň 12-nji nowatda aksynyň gurulşynyň meseleleriniň üstüne durup geçmek bilen milli liderimiz işlenip taýýarlanan taslamalar boýunça ýerine ýetiren işler bilen jikmejik tanışdy we Aşgabat şäheriniň häkimine paýtagtymyzda täze gurulan jaýlarda amatly ýaşaýyş derejesiniň üpçün edilmegi üçin ähli zerur şertleriniň döredilmegi barada anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylygymyzyň belleýişi ýaly täze gurulan jaýlarda dükanlaň, jemgyçlik şäherlerini geçirmek üçin ýürüýte ýerleň, lukmançylyk idaralarynyň şeýlede din jalmak we wagtyny gyzykly geçirmek üçin degişli desgalan gurulşy gözeňinde tuturmalylar. Ýaşaýyş jaýlarynyň aşağı katlaryna ýerleşýän gulluk we beýlik köteginiň hududy telekeçilere we daşa ýurt kampaniýalarynyň wekillerine kärinne berilmegi bilen baglanyşykly meseleler oňun çözülmelidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Ýanyň howpçylygynyň düzgünlerini berja etmek baradaky gurulmagy degip geçmek bilen milli liderimiz Aşgabat şäheriniň häkimine içeri işler ministrliginiň degişli düzüm bilen bilelikde ýanynyň öňüni almak, şäherde ýanyň howpçylygyna zerurlaryň gödegçiligi amal aşyrmak üçin ähli çäreleri görmegi tapşyrdy. Sonra hormatly prezidentimiz Günarat Nasarkary geçirilýän video şekilli iş maslahatyna Türkmenistanyň içeri işler ministri Mulikow çagyrdy. Ministr özüniň gödegçi edýän düzümlerini alınıp barýan işler we tomtun gelmegi hemde yssyk hawaň saklanmagy bilen baglykda ilkinji nowatda ýanyň howpçylygyny üpçün etmek boýunça durmuşa geçirilýän çäreler hakynda hasabat berdi. Indi Orta Türkmenistanyň prezidentiniň garaşydy hemiselik beýtarap Türkmenistanyň alymy jemgyýetçiligine hemde berkarar döwletiň bagtyýarlyk döwrüne alym, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara tergetine we alymy maslahatyna gatnaşyjylara iýeren gutlugy bilen tanış edýär. Hormatly alymlar, alymy jemgyýetçiliginiň wekilleri, halkara tergetine we alymy maslahatyna gatnaşýan edip mehmanlar. Sizi alymlar güni bilen şeýle hem ajaýyp bayram münasibetli geçirilýän berkarar döwletiň bagtyýarlyk döwrüne alym, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara tergetine we alymy maslahatynyň açylmagy bilen tüýtürekden gutlaýan. Türkmenistan watanymyzyň jemgyýetçilik durmuşyna öz boluşly öwüşgün saýan bu bayramyň ýurdumyzyň alymy kuwatyny, döredüjilik üstünlikleri, täze alymy açyşlary bilen fotolandyrýan alymlarymyzyň durmuşyny ýatdan çykmazak davar etlenmegini, şeýle hem halkara tergetiniň we alymy maslahatynyň ýurdumyzyň alymy ulgamynyň ödüşiniň etaty netijelerini açyk görkezmek bilen bir hatarda dünýäň umumy ödüşini öz täsirini ýetirýän alym, tehnika we innowasion tehnologiýalar boýunça halkara hyzmatdaşlygyny fotolandyrmakda we giňeltmekde hemde öýdara tejribe alýşmakda ähmiýetiniň ören uly bolmagyny arzu edýän. Qadarly alymlar, alym we ägert uly tizlikli alymy tehnika ilerlemeler garaşydy hemiselik beýtarap Türkmenistanyň ykdysady taýdan öňde barjy, tinaga taýdan ösen ýurtlaryň hataryna hatam uly anam bilen öňe ötmegini hemde dünýä ykdysadyýety bilen hemme taraplaryň sazlaşykly ödüşini üpçün edýän möhüm şert bolup durýar. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne bir Türkmenistan watanymyzy tinaga taýdan ösen kuwatly döwleti öwürmäge gönükdirilen uly meçhurly özgörtmelere esaslanýan alymy tehnika tiýarady durmuşa geçirmek bilen ilkinji nowatda alymy ulgamynyň möhüm ähmiýetli we iler tutulýan wezipelerini çözülmegine, ýurdumyzyň alymy kuwatynyň fotolandyrylmagyna hemde döwrewat tehnologiýalary çekmek, öňde barjy tejribeleri öwrenmek arkaly alymy tehnika işin munun bilegem kämilleşdirmegine aýratyn üns berýär. Biziň bu urdaky baş maksatymyz halkymyzyň ägert uly alymy döredüjilik mümkinçiliklerini ösdürmekden, alymlarymyzyň täze alymy açyşlarynyň oýlap tapmalarynyň halkara derejesinde akrar edilmegini, hemde ýurdumyzyň alymy ulgamynyň dünýäň alymy giňişligine üstünlikli goşuşmagyny kazanmakdan ibaratdyr.